No niçego straşnogo. Çao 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 çao. Bile işdäsini pozduň aýdýar. Gorkak meni goş. Nemesinden gorkýaňka? Emir sen idiot diýýär. Brilliant sen idiot ka. How. Balbala Sögmesene. 977. Maňa idiot diýýär, menem idiotka diýýän aňa. Ay isama takaya diýip. Şo bolýar-da. Pul bereýin diýýär. Puluň bolsa Instagramda näme işleýäň? Pulsuzlar otyr Instagramda. Meňä pulum ýok, men-ä otyryn. Aýnulýa siziň nämäňiz bolýar? Aýnulýa meň aýal doganym bolýar. Baý-ba. Arkaýyn boluň, işdäm bozulmady. Düşündiňizem, işdäm bozulmady. Ýöne keýp üçin girýär-de şu Çaga bilen edepliräk gürleşmeli. Halys samsyk bolduň-aý diýip. O edepliräk gürleşmeli diýip, ol öňem goşulýar. Oň öňem oň bilen şolar ýaly gürleşip otyr. Şolar ýaly gürleşmek üçin goşulýar özi. Onuň dawaýyň men kim bilen nähili gürleşmelidigimi men çözeýin. Siz özüňiz çözüberiň, özüňiz kim bilen nähili gürleşesiňiz gelse, mesele ýok. Men Aýgüliň efirine nädip gürleşmelini özüm bilerin. Hakyky pul ýok ana, Şiraly swoda. Şiraly poetmika? Poetmi sen? Ýadawjan, goş diýýär. Kim o uzyn-ow, pul beräý-dä maňa diýýär. Emir, çagaň ýokmy seňki? Çagam ýok bolsa çagam bolup geljekmi, näme etjek? Emi näme diýjek? Owaz diýýär. Ukym tutup durka ukudan açyldym diýýär. Muhammet Alyny näme etjek? Adamlar gyzmy, erkekmi belli däl. Öö, beýdilmem o çaga. Meni boş ejizleň üstünden gülmedi diýýär. Hä? Ço za sobaka? Nädip goşma? Ha. Gyz surat goýup oglan goşulaýsa diýýän. Uý, otklonit edýär-ä. Näçe otklonit edýäň? Meni goş diýip yzyndanam otklonit edýär. Özüm saňa sögdüm şu wagt. Ýok, goş. Sobaka diýdim. Ýok, men diýdim oňa. Jigiňi goýup gör şol çagaň ýerine utançdyr diýýär. Meň jigim Instagrama girenok-da şoň üçin. Ýaňy 12 ýaşyndaka ýaşyndaka daş. Näme? E normal güýç ýokmy? Neme? 32 17 98 46. Evet. E, indi kamera alýan men sen. Atklany edýäniňi. Ha, ana goşuldy. Oglan gürleýär. Bol. Alo. Gowmy ýa dawaňokmy? Aýyrsana barmagyňy ek zady kameraňdan. Eý musur. Bular ýala. Diňle güjüjek. Podpisçik ýygnaýarmy gyzyň suratyny? Pat podpisçik podpisçik bile bile sikerin düşündiň musur. Näme näme? Podpisçik satpisçik bize nikany aýdan ýaly zatlar haýwan.